Ine Atavatan Türkmenistan saytında talip 2025 geri sinyaller üçün deyir. Bunun öğretmenler deyip ine yürüte var havar koyduk. Ne şu havar görkediğin. Ne şu havarda ne talip 2025 PDF bassan ähli üniversitelerin tanını şu yerden görüp bilersin. Yönü eğer ayrı görmek isteyen olsanız ine şu yerde havarlar. Ine misal için şu havarda ne şu üstüne bassanız girýäňiz. Talip 2025 dala şäherler üçin sağlık öýleri. Sonra her üniversiteden ayrı verdik. Ne olanlar ýa-da işledilsinde ne matmulatyndaky Türkmen Döwlet Üniversitesidenki şoňa bataymaly. Sonra berde ne UDP vermek bilen maňaşy ýokary hujaýlar bilen maňaşykly. Şeýle hem ne beýleki saytymyzdaky habarlar ne üniversiteler. Ine ýaşyrlyk Haýfa Halkara Nevski Gaz Üniversitesi, ine Halkara Insan-perwer Ilmlary we Ötüş Üniversitesi, bir siyasi habarlamaz, ekonomik habarlamaz. Ine Saparmurat Ataş Niyaz adyndaky Türkmen Owaçylyk Üniversitesininki, Türkmenistanyň Oğuzhan adyndaky Injener Tehnologiýalar Üniversitesininki, şoňa bassaňyz içine girýär. Ine Seyit Nazar Seyit adyndaky Türkmen Döwlet Mugamçylyk Institutununki, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutununki, Türkmen Döwlet Binagarçylyk Guruluş Institutununki, Şaltarak diýen köp atanmasyn diýip, Türkmen Owaçylyk Institutununki, Türkmenistanyň Daşary işler Ministrliginiň Halkara Gatnaşyklar Institutununki, bir ikinci sayfada men aslında bir yerden şu yerden sayfada ötkedaýmaly. Yani şu yerden saytymyzyň Atavatan Türkmenistan men aşağıdan ýokary başlaýyn. Ine Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutununki, bir siyasi habarymyz, Türkmen Döwlet Maliýe Institutununki, Türkmen Döwlet Medeniýet Institututyna girmek isleýärler bolsa araňyzda, ine Türkmenistanyň Injener Tehnik we Uly Kommunikasiýalar Institutununki, Türkmen Döwlet Energetika Institutununki, Maýa Guliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatariýasynynki, Aba Annaýew adyndaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyňki, ine Halkara Sänagaçylar we Telekeçiler Üniversitesininki, bu arada aýratyn videoda ýazap etdim men. Ine Murat Gariýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitesininki, Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyryş Instituty, Döwlet Mehmet Azad adyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutununki, Türkmenistanyň Döwlet Şeherçilik Akademiýasy, ine berde ýa habarymyz. Ine berde Berdimuhammed Anaýew adyndaky Arkadaş şäher mugallimçilik Orta Hüner Okuw Mektebi, Ýekseýtek adyndaky mugallimçilik mektebi, Amanki Kilf adyndaky mugallimçilik mektebi, Hadyr Derýäýew adyndaky mugallimçilik mektebi, Indira Gandhi adyndaky Aşgat Lukmançylyk Orta Okuw Mektebi, ne Atavatan Türkmenistan.com saytymyzda ne aslında saytymyzda bir näseni habarlar bar. Eğer siz Google Play Market'e girseňiz hem şu yerden hem saytdaky habarlamady okap bilersiňiz. Mysal üçin täze habarlamaz. Ne manalarymyzda maglumatlar şu yerden tap bilersiňiz. Imoda, Instagram'da hatda ýysaçyk paýlaşylýar, sığanok. Şoň üçin ne hakimy haýsy üniversitet gerek bolsa da saytymyza girip şu yerden alyp biler. Häzirçe hoş, sag bolun.